Türkmenistanyň Türkiýe ugru boýunça dowamy uçuratnawlaryny ýoly goýmagy bilen 2 ýyldan hem aşy wagt bäri ýurdunyň dolanyp bilmeýän türkmenistanlylar watanyna aşmak mümkinçiligine eýe boldular. Emma goloýda Türkiýede gelen türkmenistanlylaryň ençemesiniň azatlygy aýtmagyna görä, munyň bilen bagly çykdyjylar köpler üçin güýç ýeterden has ýokary bolmagynda galýar. 5-nji oktýabrda Türkiýe bilen dowamly uçarlaryň ýoly goýulmagy netijesinde Türkmenbaşynyň aeroporty bu ugru boýunça hepdede 4 uçary kabul edip başlady. Yerli wagt bilen 15:00 töwereginde goňýan Boeing 737 kysymly uçaryň her biri bilen 170-180 türkmen raýaty ýzyna gelýär. Diýip anonimlik şertinde gurulasan Türkmenistanyny seçmämiz gurrun berdi. Ol mundan soň gelen ýolukçynyň ýanynda manady bolsa, onda 120 manat, bolmasa da $10 töledip mecbur Covid testinden geçirýändiklerini, netijesi negativ bolsa, onda hiç ýyly karantinsiz aeroportdan göýberilýändiklerini aýtdy. Gonanmazdan soň aeroportda 6 sagat töweregi saklap soňra gidip bilersiňiz diýip goýberdiler. Emma Türkmenbaşynyň aeroportunda şol wagtyň özünde dürli vilayetlerden gelen raýatlara öz ýaşaýan sebäplerini aşmak üçin bilet tapmak mümkin däldi. Otlar hem desine bilet tapmak başartmaýar. Şol sebäpli köpler şäherara gatnaýan taksileri hakyna tutup öz sebäplerini aşýarlar. Diýip goloýdy Türkiýeden Türkmenbaşynyň aeroportuna gelen ol ýerden hem daşawda asan söhbetleşimiz gurrun berdi. Ol taksileriň Türkmenbaşydan daşawda çeline her adam başyna $50, Türkmenawada $70, Marahim $60 pul soraýandyklaryny aýtdy. Ol taksiçileriň hyzmatlaryny dollarda bahalasalar da töleg wagty onuň gara bazyryň kursu boýunça ýagny $1 20 manat meçberinde kabul edýändiklerini belledi. Bu çykdyjylary köpler çekip bilmeýär. Türkiýede birnäçe ýyllap ýygyna dolanyp bilmeýän raýatlaryň maddi ýagdaýy has agyrlaşdy. Muňa garamazdan türkmen häkimetleri raýatlaryna ýeňillik döretmeň deregine uçar biletleriniň bahasyny $400 töwereginde kesgitlediler. Gelen badyňy hem test edip $10 töledýärler. Mundan soň ýaşaýan sebätini aşmak üçin hem taksiýa esli pul çykarmaly garaz. Ýoldaky iýmiti hem goşanyňda Türkiýeden Türkmenistana aşmak üçin $500 hem aşa pul çykarmaly boldum. Diýip hopsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasylygyny soran söhbetleşimiz belledi. Ol şäherara taksileriň köplenç eýäm gün batandan soňra ýola çykýandyklaryny, munyň hem durly hilakçylyklary ýol açmagynyň mümkindigini duýdurdy. Şäherara ýollaryň ýagdaýy juda ýaramaz, olaryň howply jaýryk ýerleri hem köp. Taksiçiler onda da hat ir aşçak bolup, gejanyň dowamında ýokary tezlik bilen sürýärler. Ýol hilakçylygynyň howpuna hem garamazdan olar ýolukçylaryň bu baradaky nägileligine kän gulak hem gabartmaýarlar. Diýip söhbetleşimiz sözüne goşdy. Şol bir wagtda Türkmenistandaky çeşmämiz artdyrylan halkara uçuşlarynyň arasynda indi uçurlary diňe bir Lewawyň ýa Balkanyň aeroportlary däl, eýse Aşgabatyň howa menziliniň hem kabul edip başlandygyny aýtdy. Türkmenistan halkara uçuratnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň martynda toktadyp başlapdy. Türkmenistanyň çäginde Covid'in ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetlerining bu karar netijesinde şeýle-de mundan soň raýatlaryny watanyny dolamak ugrunda ýeterlik tagalla etmäändigi sebäpli daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede müňlerçe Türkmenistanly agyr şertlerde galmaly bolupdy. Bu ýagdaýlara duçar bolanlaryň azatlygy gurrun bermegine görä Türkmen hökümetiniň Türkiýe gurunan sany charter uçurlaryna münmek üçin düzülýän sanawlary goşulmak ýyşy aýlara çekip bilýärdi. Şeýle-de munyň üçin türkmen emeldarlarynyň pary soraýan halatlary hem seýrek däldi. Türkmenistan şu ýylyň may aýynyň aýagyndan başlap käbir dowamly halkara uçuratnawlaryny ýoly goýup başlady. Şuňky gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt, Minsk, galy berse de Istanbul şäherlerine ýygyderli uçuratnawlaryny amala aşyrýar. Türkmen hökümetiniň has köp Türkmenistanynyň toplanandygy aýdylýan Türkiýe ugru boýunça dowamy uçuratnawlaryny ýoly goýmagy Ankaranyň, Aşgabatyň haýsy tasynda Türkmenistanlylar üçin ozaldan bar bolan 30 günlük vizasy tiýahat düzgününi ýatyryp, täze viza talaplaryny ornaşdyrmagynyň ýygynyna gabat geldi. Sinçiler we aktivistler Türkmenistanyň bu ädimini öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlekde çäklendirmek tinansygy bilen baglanşdyrýarlar.